Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky Arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy metäç şäherleri himayet bermek boýunça Haýry Sahabat ganasynyň beçeş işleri boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa Arkada meditsina klasseri toplumynyň gurulşy barada şekil taslamalarynyň ösü bilen maglumat berdi. Belenşäli Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşynyň çäklerini diňe bir durmuş düzümli desgalarda eýsem döwrebap senaga toplumyny emele getirjek ölümçilik kärhanalarynyň gurulşy dowam edýär. Arkadaş şäherine gurulýan lukmançylyk klasseri derman serişdelerini, lukmançylyk tehnologiýasyny hemde serişdelerini ýeşap taýýarlamakda we bu gurda döwrebap bilim bermekde. Raýatlaryň sanyny goramak ýeşeri boýunça iň kämil dünýä tejribelerini peýdalanmak bilen almy ýeşeri geçirmäge niýetlenen toplumdaýyn edamatson täzeçilikleri. Arkadaş şäherine döredüljek halkara derejedäki lukmançylyk klasseri diňe bir içerki bazar üçin däl eýsem eksport üçin durly görnüşli lukmançylyk önümlerini öndürmäge niýetlenenler. Yerli çyma serişdeleriniň ulanylmagy önümleň ýokary hili ekologik taýdan arasy bolmagy Türkmenistanyň ykdysadyetiniň bunun beýlekde pultulanylmagyna ýardam berer. Gazanyň bejerş işleri boýunça vice-prezidenti Arkadaş şäheriniň ähli desgalaryny bolşýaly täze lukmançylyk klasserini öňdübarjy dünýä tejribesiniň ornaşdyrmanyň möhüm ähmiýetini beledi. Munyň özi işlere kadary ýoly goýmagy, şol urwatda ekologiýa abadançylygyny öpçün etmäge ýardam eder. Sonra Gazanyň vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa bu ýerde kärhana tarapyndan öndürmek meýilleşdirilýän täze önümleri barada hem maglumat berli. Döwrebap şäherde lukmançylyk klasseriniň önümçilik toplumyny döretmek maksatnamasynyň çäklerini bu ýerde Arkada meditsina klasseri menejment kärhanasy döredildi. Kärhanada salyk goruş ulgamynda günnelik ulanylýan lukmançylyk serişdeleriniň durly görnüşlerini, ýokary ekologik talaplara laýyk gelýän pamyklary, dokulmadyk matadan taýýarlanan bir gedeklik agyz burun örtüklerini, başgaplary, halatlary, aýakap örtüklerini we beýleki salyk maksatly serişdeleri öndürmek ýoly goýuldy. Kärhananyň önürgen durly görnüşli çaga iýmeti özüniň ýokary hili we ekologik taýdan arasalygy bilen tapawutlanýar. Lukmançylyk klasseriniň önümleri halkara derejede hasaby alnandyr. Önümçiniň harit nişany bolsa, bütün dünýä intellektual eýetçilik guramasynyň halkara bürosynyň ýürütme güwanamasy bilen tasdiklanandyr. Şeýle hem Arkada meditsina klasseri menejment kärhanasyny Türkmenistanyň sertifikatlaşdyryş ulgamy tarapyndan hil ulgamynyň laýyklyk güwanamasy berildi. Gazanyň vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa öňürilýän önümleň ýokary hil derejesiniň ähmiýetini aýdyp, bu önümleň çagylaň zadyn we berk bedenli bolup ýetişmeklerine möhüm ähmiýetiniň bardygyny beledi. Sonra şu ýylyň 20-23 awgustynda paýtatmyda geçirijek Kids Expo ähli we çagylar çynatly halkara sergisinde Arkada meditsina klasseriniň we Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga metäç çagylara himayet bermek boýunça Haýry Sahabat ganasynyň alparýan ýeşini giňden tanışdyrmak maksady bilen bir neçe teklipleri beýan edildi. Serginiň dowamynda Arkada meditsina klasseriniň sergi diýwarlygynyň görkezilmegi, şeýle hem Gazanyň alparýan ýeşi bilen tanışdyrýan ýürütme video şekillen we bilim terbiýetçilik ähmiýetli çärelen geçirmegi meýilleşdirilýär. Şunyň bilen baglanykda Gazanyň bejer işleri boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa sergide ýaňlanyljak Arkada meditsina klasseriniň diýwarlygyny hemde Haýry Sahabat ganasynyň alparýan ýeşiniň ýurdumyzda bagtyýar çagylaň münasip durmuşynyň öpçün edilmegine görünýärligini hemde bu ýeşleriň oňy netijesini berýänligini belläp, geçirijek çärelen çagylarda gyzyklanma döretmeligini aýratyn bellädi.